Eý, Dikgim. Hä? Eý, bu günler görneňok-la-eý. Aý, bu günler diňe balyga gitýän-ä. Aý, nätdiň-eý? Heý, ýeke özüňmi? O oba bolup balyga gidilmez-ä, goý ýeke özüm. Ýok, ine balyga gideňde gorkaňokmy diýjek bolýan. Nä balykdan gorkulýamy? Ýok, ine mysal üçin balyga gitdiň. Hawa. Arlap, öňden ýolbars çyksa näme etjek? Ataýmaly. Ahow, çeňňek bilen näme ýolbars atylýamy-ow? Aý, potdyşa senem-aý. Hä? Özüň-ä çölüň içinde bolsaň. Hawa. Aý, üstüňe döwür ýolbars alsa. Aý, ýüzüne tezek çyrşaýmaly-ow. Şol karalykda tezegi nirden aljak, how? Äý, potdyş. Hä? Üstüňe ýolbars arlarda tezegiň gyt bomaý. Arada gitdim-ä. Hawa. Ýüküm çaý içen bolup otyryn. Aha. Geldi-ä bir ýolbars. Gorkduňmy? Gorkamok. Hä? Içip oturan çaýymyň şemmesi galypdy-da. Aha. Ýüzüni serpip goýberdim. Gitdi alga. Şo ýolbarsy menem gördüm-eý. Nirde? Ýüzüni duw-ak tam edip ba, köçämizden geçip gitdi. Sen näbilýäň şodugyny oň? Şol how, şol. Seň sepen çaýyň şemmesi duran eken ýüzünde. Aý, senem-aý. Arlaýaň diýdi aýdaý-da, hälden munça gürledip oturma nämäňe gerek-aý?